Gowunlar galqynny, döwür galqynny, halkyň halklar isre artyp hormaty, sag bolun, gahrman arkadagymyz, belende götürdüňiz, Türkmen sungatyn. Assalamu alaykum, mehriban iyleşler, gadarly telewizler edil aýdym saýdyň muşdoklary. Dogrudan bilen hemmämize mälim bolşýaly garaşdyk. Baky tarap Türkmenistan döwletimize gahrman arkadagymyzyň saýasynda Türkmenistan paragatçylyk we ynanşmak watan ýolumyzyň her bir güni toy bayramlary besenýär. Dogrudan bugün medeniýet we sungat işgärleriniň hemne Magtymly Pragynyň şygyryet güni ýurdumyzyň çäklerini uly bir şatlyk şowguna, ajaýyp bir şagalaňa, şakannadygy besenýär. Şuda bola pursatda şeýle ajaýyp bayramçylyk bilen gahrman arkadagymyzy, ähli ýylymyzy, medeniýet we sungat işgärlerini, dörüjülük işgärlerini tüýsürekden mehri gutlaýas. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyza çäksiz alkyşlar aýdýas. Goý gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň hemişe rowaj almagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Medeniýetimiziň, sungatymyzyň täze ötüşleri, söz saatlarynyň zywanyna, bagşlarymyzyň bilbil owazyna, teatrlarymyzyň ajaýyp sahnalaryna, suratkeşlemeden bolsa ajaýyp renklerine, şeýle de dutaryň ajaýyp kirşine, şirwan perdede mukam bolup ýanlanýar. Hormatly prezidentimiziň döwletara, halkara gatnaşyklaryna, medeni gatnaşyklara aýratyny ulus vermesi medeniýetimize, sungatymyza goýulan aýratyn sarpanyň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Hut şonuň üçin hem medeniýetimize, sungatymyza täze ösüş beren, täze özgörüş beren, ruhy rowaşlyk beren gahrman arkadagymyza çäksiz alkyşlar aýdýas. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag, belend başy aman, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary besenmegini tüýsüregimizden arzu edýäs. Bugün edi diýarymyzda medeniýetimiziň, sarpaly sungatymyzyň bayramçylygy, şeýle bayramçylyk nasihatly bolsa, sanly ulgamyň mümkinçilikleriniň peýdalanyp, Türkmen owa tili aýlyna taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşiginiň bu gedek sany ýurdumyzyň medeniýet we sungat işgärleriniň ýörek arzuwlaryny, ajaýyp buýsançlaryny ýanglandyrmagy makul bildik. Gepleşiginiň dowamyna ýurdumyzyň medeniýet we sungat ustadlary şu bayramçylyk münasibetde ajaýyp gutlaklaryny elbetde siziň dikkatyňyzy ýetirer. Mehriban iyleşler, edil watandaşlar, gepleşigimiň başyny Türkmenistanyň halk artisti bilen halifamyz Anogly Murat Turdyýew video aratnaş arkaly ulgama çagyrýas. Anogly halifa, salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ilki bilen sizi Hunär bayramçylygyňyz bilen medeniýet we sungat işgärler hemde Magtymly Pragynyň şygyryet güni münasibetli tüýsüregimizden mehri gutlaýas. Size dörüjülük äleminde mundan beýlekde uly üstünlikleri, şowluklary tüýsüregimizden arzu edýäs. Bir mümkin bolsa medeniýet we sungat işgärleriniň güni hemde Magtymly Pragynyň şygyryet gününe sizem öz ýürek buýsançyňyzy iýleşdirmede ýetiräýsiňiz. Sag bolun, menem ähli şu dörüjülükde hyzmat edýän, watana gulluk edýän ähli medeniýet sungat işgärlerini ýetip gelen bayramçylygymyz bilen tüýsüregimden gutlaýan mehriban arkadagymyzyň öz bize şeýle bayramçylygy döretip bermegi. Ondan başga da şol bayramçylygy hepdelep biz her ýyl bir vilayetde belliýät. Ine şu ýyl Lewap vilayetyna medeniýet hepdeligi dowam edip dur. Bizem ähli medeniýet sungat işgärler bolup esasan şägirtlerimiz bilen, kärdeşlerimiz bilen, öz täze eserlerimiz bilen şu bayramçylyga taýynyp gördük. Ne ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Nerede toy bar bolsa şol ýerde parahatçylyk bar, şol ýerde jan taglyk bar. Şu pursatda bize baş halifa bolup duran mehriban gahrman arkadagymyz tüýsüregimden gutlaýan ve mehriban arkadagymyzyň eserleri bize iýdi giderli uly sowgat bolup dur. Mehriban arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Ähli kärdeşlerimize, şägirtlerimize uly sungat ýolunyna üstünlikler arzu edýän
Yine bir yola mehriban, kahraman arkadağımızın canı sağ, ömrü uzak bolsun, elmidama tutyan büyük işleri, rovaşlıklara vetlensin. Köp sağ olun. Arzularınız hasır bolsun. Mundan welekde size dörüjülük üstünlükleri, şoğullukların ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Mahmal owadyňyz elmidama ýurdumyzyň toy bayramlaryna berentden ýanlansyn. Sağ olun, sizin bayramınız kutlu mübarek bolsun. Halkın koşu kanatı, üstüşlüğümüz bir dübatı, matımızın dünyası, arkadağın sayısını, akranların asını, Türkmenistan parakatçılığın ve inanışman vatanı. Uduk yaşa arkadağımız, alkış size, şan size, sayenizde bahtiyar biz, coşar yürüklüğümüzde, kaldı bu itanç bin yad biri, tezi üstüşlüğümüzde, Türkmenistan parakatçılığın ve inanışman vatanı. Parahatlık inanışmak, arkadan ak yol, hoş niyetli katnaşıkta, ulus dilin ıkbali, elin cahan rahatlığı, nurlanır rasmani, batı yanıp dörümüzde, güllür açar ömrümüz, Türkmenistan parakatçılığın ve inanışmağın vatanı. Uzak yaşa arkadağımız, alkış size, şan size, sayenizde bahtiyar biz, coşar yürüklüğümüzde, kaldı bu itanç bin yad biri, tezi üstüşlüğümüzde, Türkmenistan parakatçılığın ve inanışman vatanı. Uzak yaşa arkadağımız, alkış size, şan size, sayenizde bahtiyar biz, coşar yürüklüğümüzde, kaldı bu itanç bin yad biri, tezi üstüşlüğümüzde, Türkmenistan parakatçılığın ve inanışman vatanı. Göz başyny gadymiyetden alqaýdan aýdymsa sunuwatynyň inçe sırlaryny el almak, ony kämilleşdirmek, köp zähmet çekmegi öz için alýar. Galyp ertede owalyň gursaňa goýulan ýetizýäkin, hende owadan owaz gerek bolýar. Şeýle biziň owadan owazly, ýetizýäkinli, biziň mahmal owazy bagşymyz Türkmenistanyň halk artisti Sagy Dursun Hoja Akwany video aratmaş arkaly häzir ulgama çagyrýas. Sagy Dursun, salam. Salam. Gowum ýagdaýlaryňyz, arman, ilki bilen sizi Hünär bayramçylygyňyz, medeniýet we sonugy dişgärleriniň hemne Magtymyl Pragynyň şygyryýet güni münasibetde tüýsüregimizden gutlaýas. Size dörüjülük üstünlükleri elmidama dörüdýän eserleriňizde, dörüdýän ajaýyp aýdym sazlaryňyzda uly üstünlükleri, şowluklary tüýsüregimizden arzu edýäs. Sağ olun. Mehriban kahraman arkadağımızın sayesinde asuda asmanı parahat yurdumuz var. Şeýle ajaýyp yurdumuzda toýlarymyz toýlar ulaşýar. Na şu fursatda menem ähli medeniýet sunugy dişgärlerini öz kardeşlerimizi, ähli türkmen halkymyzy, mehriban arkadağımyzy şu ajaýyp bayramçylyk bilen, goşa bayram bilen, şeýle biziň beýik şahyrymyz Magtymyl Pragynyň şygyryýet güni bilen tüýsüregimden gutlaýan. Goy biziň aýdymçylarymyzyň owazlary belent ýanglansyn. Şahyrlarymyzyň galamlarynyň uji ýeti bolsun. Şirin owazlary çalyp berýän sadandalarymyzyň
şirin ovazlary dünýäýe ýaň salsyn. Şular ýaly owadan ýurdumyzda, owadan aýdym saatlar ýurdumyzyň ähli künjeginde belentden ýanglanyp dursun. Bize medeniýet sunuga diýişgärlerimize döredip beren mümkinçilikler üçin, sunugymyza goýan sarpasy hormat üçin, ähli medeniýet sunuga diýişgärleriniň adyndan mehriban gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Oý mehriban arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent taşy aman bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz arassa bolsun. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyr bolsun. Mundan welekde mahmal owazyňyz elmidama belentden belent ýanglansyn. Mehriban tomoşaçylar, elbetde gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Sagydorsun Hoja Akbaryň ýerini ýetirmegine ajaýyp aýdym bilen dowam edýär. Bizden daşlaşma, biz bilen galan. Aşık asuh dolup nurana asmanıma Atı yurdum kadıl koşyar ömürlüğün destanına Yaşılıklar dürdü yağyar kalba nur beslenine Türkmenistan parahatçılığın ve inançmağın vatanı Parahatçılık cümle cahan halklarının maksadının köşkü eyvan belent binali dostoguna kol uzodiyas göwün mehir senali bu yol arkadan urun eşretli bagyt ýoly Türkmenistan parahatçylığın ve inançmağın watany parahatçylyk cümle jahan halklarynyň maksadynyň murady inançmakly adamlaryň dünýäde olan göwünleriniň çyragy Türkmenistan kahraman arkadagyň bagyt hatda ajyp aýdymy Türkmenistan parahatçylığın we inançmağın watany Mehriban ýerleşler, elbetde gepleşigimizde ajaýyp ýürek arzuwlar dogurdanna her bir medeniýet sunugy diýişgärleriň kalbyny joşdurýar. Häzir bolsa şeýle ajaýyp arzuwlaryň dowamyny biziň mahmal owazy bagşymyz Türkmenistanyň atgyny artisti Türkiş Meýatnazarowy elbetde video aratma şarkary sany ulgama arkaly ulgama çagyrýar. Türkşah, assalamu aleykum. Salam, hoş geldin. Biz sizi Gahryman arkadamynyň saýasynda uldan toýlanýan Hunar bayramyňyz bilen medeniýet we sunugy diýişgärleriniň kemde Magtymly Pragynyň şygyryet güni bilen tüýsüregimizden mehirli gutlaýas. Bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun, sağ olun. Berkarar döwletiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň Gahryman arkadamynyň tagallasy bilen her bir bayramçylyklar goşa-goşadan gelýär. Ene dünýä belli türkmeniň beýik akıllary Magtymly Atamynyň şygyryet güni münasibetli hem de medeniýet sunugy diýişgärleriň bayramçylyklary uly derejede bellenýär.
şu bayramçılıkda näme medeniýet sunup işgärler elmydama şu ýurdumyzda tutulayan toýlaryň bezegi bolup ähli bayramçylyklara gatnaşyp ýör. Ene şu Gahryman arkadaşynyň tagallasy bilen iýun aýynyň 27-si ýörükde medeniýet sunup işgärleriň bayramçylyklary uly dawara bilen bellenýär. Hem Magtymly atamyň şygyryat güni münasibetli uly dawara uly toý tutulýar. Şu pursatda men ähli kardeşlerimizi, halipalarymyzy, şagirdlerimizi şu goşa bayramçylyk bilen, goşa toý bilen tüýsüregini gutlayan medeniýetde sunugotda şu joşmany ähli tarap bilen mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimizin Gahryman arkadaşymyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Täbiz ne halipa şagirdlik ýolunda da ullakan bir ýolun peýdalanýar. Bizim halipalaryň miras oýan eserlerini uly höwes bilen aýdýar. Hem de şagirdlerimize de geçirmäne mümkinçilikler döredýär. Gahryman arkadaşymyz ýörükde bähdeşikler eglan edýär. Şu bähdeşiklerde de halipalarym, şagirdlerim, ýaşlarym, çağalarym ählisi gatnaşyp bilýär. Ýagny Gahryman arkadaşymyzyň eglan etmegine türkmeniň altyn asr bähdeşiginiň çäklerini ýanglanýarym bähdeşigi. Ondan başga da şu çağaçyklaryň arasynda merjen däneleri bähdeşigi. Ulu halipalaryň arasynda da türkmeniň altyn asr bähdeşigi şu dowam edýär. Bu bähdeşiklerim Gahryman arkadaşymyz elmydama medeniýet sunup işgärleri kämilleşmek üçin şular bähdeşikler döredýär. Şular ýaly owdan ýurtda joşmany, begenmäni, kämilleşmäni ähli taraplaryň medeniýet işgärlerini mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimizin Gahryman arkadaşymyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Ine görüşümüz ýaly medeniýet we sanat işgärleriniň güni hemde Magtymly Pragynyň şygyryat güni ýurdumyzyň ähli künjeklerini şeýle de Lewat welaýatyna kepdelap toýlanýar. Şeýle ajaýyp mümkinçilikleri bolsa bide Gahryman arkadaşymyz peşkeş berdi. Şeýle ajaýyp pursatda Gahryman arkadaşymyza çäksiz alkyşlamalar edýäs. Goý Gahryman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, döwletli işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Şu pursatdan peýdalanyp ähli halkymyzy, medeniýet sunup işgärlerini, Gahryman arkadaşymyzy, medeniýet sunup işgärleriniň hepdeligi, bayramçylyklary hem de Magtymly atamyň şygyryat güni münasibetli tutulýan goşa toý bilen tüýsüregini gutlayan Gahryman arkadaşymyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, elmydama iýlut bähwetli tutýan tutumlar rowaj alsyn. Ähli medeniýet sunup işgärlerini Gahryman arkadaşymyzyň şafer paýlaryna münasip bolmaklaryny tüýsüregini arzu edýär. Köp sag bolun Türkçäge arzuwlaryňyz hasır bolsun. Inni gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa bir aýdyma da hiňlenip beräýseňiz. Ondan soňra şekilli aýdym bilen gepleşigimizi dowam edäýäris. Doğrudanım häzir şu dünýäniň ähli künjünde eýäm şu ilim tarapdan ösüşler bilen bir näçe online duşuklar, online söhbetleşikler, online çykyşlarym bolýar da. Häzir menem şu pursatdan peýdalanyp ähli halkymyzy, Gahryman arkadaşymyzy gutlap bir şu toý sowgat höküminde bir aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Şan şöhratly ýollaryň asyrlara rawany, yürek joşup waspaňa, aýdym geldi zywany, döwlet kurdyň berkarar, bagtyardyr zamana, watanyň howannary, uzak ýaşa arkada. İl serweri arkada, ulus ile ser bolar, döwrümüz var ajaýyp, uçsan ganat per bolar, her günümüz tarihi altın bolar, zer bolar, watanyň howannary, uzak ýaşa arkada. Nusfadır iklima aydın yollarım, halkımızın guvancısı arkada. Mehrinizden ediz yar güllü yer, alkışsı da şöhratsı da arkada. Güllüyen gül açan güzel yurdumda, medeniyete sungatıma sarpa var. Vatanın ıkbalın çekip girdinne, halkın hovanlar yedi arkada.
Yaşa uluk yaşa arkadağımız, alkışaydı size hovanlarımız. Yaşa uluk yaşa arkadağımız, alkışaydı size hovanlarımız. Yine artıp şöhratınız şanınız, uluk yaşa edir arkadağımız. Yine artıp şöhratınız şanınız, uluk yaşa edir arkadağımız. Ülkemin şan şöhradi bütün dünya yayradı. Coşkunlu aydın sazlı her toyu her bayramı. Barışlı vatanımın vasfı dilleri dedirsan, bahtiyardır iyilerin can vatan Türkmenistan. Arkadan ıhlasından diyarım gülgülüsan, acap şagar dillerde bağıtından atanı. Adi elime dolun güllüyen Türkmenistan, parakatçılığın ve ınanışmağın vatanı. Arkadan ıhlasından diyarım gülgülüsan, acap şagar dillerde bağıtından atanı. Adi elime dolun güllüyen Türkmenistan, parakatçılığın ve ınanışmağın vatanı. Aydım yollarım yaktı, giyin bozuğum baltabay. Öpüşüme badına, elim içre yoktur tay. Barışlı vatanımın vasfı dilleri dedirsan, bahtiyardır iyilerin can vatan Türkmenistan. Arkadan ıhlasından diyarım gülgülüsan, acap şagar dillerde bağıtından atanı. Adi elime dolun güllüyen Türkmenistan, parakatçılığın ve ınanışmağın vatanı. Arkadan ıhlasından diyarım gülgülüsan, acap şagar dillerde bağıtından atanı. Adi elime dolun güllüyen Türkmenistan, parakatçılığın ve ınanışmağın vatanı. Adi elime dolun güllüyen Türkmenistan, parakatçılığın ve ınanışmağın vatanı. Berekella, köp sağ olun. Elmedama makbal owazyňyz ýurdumyzyň toy bayramlaryny bezesin, size dörejülük üstünlüklerini, maşgala wydançylygyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Merhaban iýleşler. Dogrudan Gahrman Arkadabyň saýasynda biziň her bir günimiz toy bayramlara şadlyk şowkana mesenýär. Ine medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemde matmuly Pragynyň şygyryet güni ýurdumyzyň ähli künjeklerine şadlyk şowkany belini geçilýär. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna bolsa medeniýet kepdeligine ajaýyp bir şadlyk şowkunly bayramçylyk çäreleri giňirimni eýe bolýar. Häzir bolsa gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň prezidentiniň altyn asr bäýatçylygyny ýeňejisi biziň şahyr denanymyz Gülşürün Hanowa. Häzir bolsa Gülşürün Hanowany video aratlaş arkaly ulgama çagyrýas. Gülşürün, salamu aleykum. Salam
Salam, hoş geldi. Gowum ýagdaýlaryňyz arman? Bar bolun, tidem arman. Gülşürün, ilki bilen medeniýet we sungy işgärlerini kemde Magtumuly Pragynyň şygyryýet güni bilen sizi tüýsüregimizden mähirli gutlaýas. Sağ olun, sizin hem bayramlarınız kutlu bolsun. Goý hemişe, atuda asmanyň astyna, parahat demeniň üstüne, Gahrman Mehriban arkadamyzyň saýetinde şeýle ajaýyp toýlamyzyň öwrü köp bolsun. Hemişe medeniýet sunugat dörejçilik işgärleriniň, Magtumuly Pragynyň şygyrlarynyň ilham alyp döretjek täze eserler göwnlere kanat bersin. Edip arkadamyzyň hem ajaýyp eserleriniň öwrü köp bolsun, bayramlar kutlu bolsun. Dogurdunna, Gahrman arkadamyzyň saýasynda her bir dörejçilik işgärlerine işlemäge, okumaga, döretmäge giň ýol açylýar. Ine şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip berýän Gahrman arkadamyda bolsa, tüýsüregimizden alkyşlarymyzyň çägi ýok. Goý Gahrman arkadamyzyň berent başy aman, janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň hemişe rawaz almagyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Hoş geldi edil häzirki wagtda Gahrman arkadamyzyň saýasynda biz türkmen ýaşlarynyň ählisine de okumaga da, işlemäge de, döretmäge de uly mümkinçilikler döredilen, ne görşiňiz ýaly sanly ulgamyň gazananlarynyň üstü bilen biz özümiziň döretçiligimizi giň dünýä bilen paýlaşmaga ähli mümkinçilikler alýar. Häzirki wagtlarda edil arkadamyzyň döredýän eserlerinden täze poemalary şol Gahrman arkadamynyň kitaplarynyň içindäki rowaýatlaryň üstü bilen täze poemalary ýazyp halk köpçüligine getirmegi özüme maksat edinýän. Mundan başga ne şanly araşdyrmalarymyzyň 30 ýyllyk dabaraly toýuna mukaddes bayramymyzda aýdymçylarymyz, bagşylarymyz bilen täze aýdymlary halk köpçüligine getirmekligi öňümizde maksat edinýär. Elbetde Gahrman arkadamyzyň saýasynda şu zamanyna, şu döwürde, şu döwranyna joşmazlyk asla mümkin näl. Şoň üçin biziň ählimizde diňe joşup dörejçilik bilen ýaşamak, täze eserler döredäýmek galýa. Ine döwrüň täzelikleri. Gülşürün, mümkin bolsa getleşimiň şu ýerine bir şahirany şygyrlaryň birini ýerine ýetirip bermegini haýyş edýäs. Uly höwes bilen hoş gelýän de sözümiziň ahyryny şul ajaýyp pursatdan peýdalanyp Gahrman Mehriban arkadamyzyň janynyň sag, belent başynyň aman tutýan tutumly işleriniň rogany mendillerde rowaşlyklara beslenmegini arzuw edýän ähli medeniýet sunugat döretçilik işgärlerini, kärdeş işdeş ýoldaşlarymyzyň baryny şul ajaýyp bayramçylyk bilen gyzgyn gutlaýan ýenek ýyllarda Türkmenistanyň medeniýet we sunugat işgärleriniň bayramy, şeýle de Magtumuly Pragynyň şygyriyet gününi uly şatlyk şowkun bilen, döretçilik üstünlikleri bilen garşylamak her birimize miýet etsin. Bu ýysanjymyz, mertebemiz, şanymyz ak ýollardan alyp barýa ak atly Türkmenistan, ata watan janymyz gündöriň däl, pursatlaryň ganatly, egniňize mertebeniň münberi bagş edeniňiz üçin ajap günleri, şu ýylgyrýan ýüzler size arkada, iň owadan sözler size arkada. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. Ýene bir ýoly Kunär bayramyňyz gutly bolsun. Elmedama size dörejçilik üstünliklerini döredýän eserleriňizde şogullyklary tüýsüregimizden arzuw edýäs. Galamyzyň uzy iti bolsun. Köp sag bolun. Şeýle ilham berýän, ilham teýligakyndäki döretçilik duşuklaryň köp bolsun. Mehriban iýleşler, edil watandaşlar, gepleşigimizi dowam edýäs. Toy bayramy sizi begenlerjek inlik aýdymçymyz, biziň Mahmal Awaz aýdymçymyz Eldar Ahmedow. Dogrudan Eldar Ahmedow özüniň dinleýijilerini ajaýyp aýdym sazlar bilen begenlerip gelýär. Eýsem, bugünkü toýu Eldar näme sowgat taýýarladyka? Gelin muny bilmek üçin Eldar Ahmedowy ulgama çagyralym. Eldar, salamu aleykum. Arman, bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun, salam. Mümkin bolsa bir gepleşigimiziň şu ýerine ýürek arzuwlaryňyzy, bayramçylyk gutluklaryňyzy tomaşaçylarymyza beýan edäýsiňiz. Ne hoş geldiňiz şu gün diyarymyzda şu günler medeniýet hepdeli we Magtumuly Pragynyň şygyriyet günleri uly dawara bilen bellenip geçilýär. Şu bayramçylyk bilen men ähli sunugat işgärlerimizi, halifalarymyzy, aýdymçy kärdeşlerimizi tüýsüregimden gutlaýan, ondan beýlägem täze üstünlikler arzuw edýän, täze aýdymlar döretmeklerini, şeýle öz dinleýijilerini begendirmeklerini tüýsüregimden arzuw edýän. Pursatdan peýdalanyp bizi şular ýaly eşretli zamanada ýaşadýan Gahrman arkadamyň zany sag bolsun. Alyp barýan işler elmedama rawaj alsyn.
eýir arkadamyň ömrü uzak bolsun. Eldar, arzularınız hasıl bolsun. Size hem dörüdýän aşaýyp eserleriňizde, aýdym saatlaryňyzda dörüjülük üstünlüklerini tüýsüregimizden ardy edýäs. Elmedama owadyňyz belentden, belent ýangansyn, bayramyňyz gutly bolsun. Ähman tomoşaçylar, indi gepleşigimizi Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirmegine şekilli bilen dowam edýäs. Dinleýän salan, lezzet alan, bizden daşlaşma, ulgamda owadaty gepleşigimizde biz bilen galan. Gördüm keşfim ey perivadım, haysa bağın gülü kim senin adın? Aşka düştü başım, görümde cemalın, kalmadı alacım, bilsedin halım. Beni ne edip taparın ey perivadım? Nerelerde mekanın, bilmedim adın. Seni ne edip taparın ey perivadım? Nerelerde mekanın, bilmedim adın. Tapsam seni bir gün yanına gelsem, mehirli gözlerine serenip doysam, aşka düştü başım, görümde cemalın, kalmadı anacım, bilsedim halım. Seni ne edip taparın ey perivadım? Nerelerde mekanın, kim senin adın? Seni ne edip taparın ey perivadım? Nerelerde mekanın, kim senin adın?
Nerelerde mekanın, kim senin adın? Seni edip taparım ey perivadım. Nerelerde mekanın, kim senin adın? Merhaban iyileşler. Gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Täze dördülýän aýdymsaz eseriniň şowul çykmak üçin aýdymçynyň orny esas bolup durýar. Dinleýijileri täze aýdymlar bilen begendirmek bolsa, aýdymçynyň möhüm wezipesidir. Ömürni sunugata baglan aýdymçylara halkymyz ul hormat goýýar. Şeýle ajaýyp hormata münasip bolan biziň aýdymçylarymyza bolsa, gahrman arkadaşymyz şafer paýlaryny hormatly atlardakya. Şeýle hormatly atlara münasip bolanlaryň biri de Türkmenistanyň at kazanan artisti Züleyha Qaqaýewa. Häzir bolsa Züleyha Qaqaýewany video aratnaş arkaly ulgama çagyrýas. Hemde Züleyha Qaqaýewanyň bayramçylyk kutlaklaryny siziň dikkatiňize ýetirýäs. Züleyha, salam. Salam. İlki bilen sizi Hünär bayramçylygyňyz bilen Medeniýet we Sunugy diýişgärlerini kende Magtymyl Pragynyň şygyryýet güni bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Sağ olun. Ana şu günlerde ordanam Sunugat Medeniýet işgärleriniň bayramyny Mehriban arkadaşymyz şeýlede Magtymyl Pragynyň şygyryýet günlerini bir hepdelep bellemäni uly şertler döredip berdi, uly mümkinçilikler döredip berdi. Bulam elbetde Mehriban arkadaşymyzyň şu biziň sunugatymyzda, medeniýetimizde goýýan hormaty, gyýlagy. Men şu pursatda şu ajaýyp bayramçylyk bilen, öz bayramçylygymy bilen, biziň halipamyz Mehriban arkadaşymyzyň bayramçylygy bilen bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadaşymyzy, kärdeşlerimizi tüýsüregimden gutlaýan, goý elmi dama ýurdumyz parahat bolsun, döwletimiz asuda bolsun, şeýle asuda asmanyna, şeýle parahat zemine elmi dama toý bolsun, toýlarda bagşylar aýdym aýtsyn, tansçylar tans etsin. Bizem näme öz geljekde täze eserlerimiz döredip halk köpçüligini hödürläp toýlarymyzyň bedegi bolar, işler dähmet çeker, şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän, şeýle şertleri bize döredip berýän, şeýle şertlerden peýdalanyp bize işlemäge mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun, elmi dama ýurdumyzda toý bolsun. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyr bolsun. Yine bir ýola bayramyňyz gutly bolsun. Makbul owadyňyz elmidama ýurdumyzyň toý bayramlaryna gahrman arkadaşly ýurdumyzda belentden belent ýanglansyn. Sağ olun. Altın goppo kimi nur taçıp dünya Türkmenin buysunjun jahan
Merhman iyleşler. Bu şekilde aydıma tomaşa edem bolsaňyz onna gepleşigimizi ajaýyp bir söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Elbetde medeniýet we sungy işgärleriniň hemde Magtymyl Pragynyň şygyryet gününe her bir dörjülük işgäriniň kalby, ýüregi ajaýyp arzuwdan doly. Şeýle ajaýyp arzuwlary bir ýerine ýetirmek üçin gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýewi video aratmaş arkaly ulgama çagyrýas. Atajan ağa, salamu aleykum. Assalamu aleykum. Gowmusyňyz, arma? Gow, sizem arma. Ilki bilen sizi Hünär bayramçylygyňyz bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Ine hemmemizin bilişimiz ýaly berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahryman arkadamynyň saýasynda ine biziň döwletimiz bedew wady bilen öňe barýar. Dogrudanam ine şu günkü gün ähli biziň medeniýet we sungy işgärlerimiz ine şu Türkmenistanda uludan soy edip belenýän, hepdelik edip gahryman arkadamyz medeniýet we sungy işgärlerine hepdelik edip belläp berdi. Ine şol hepdelige biz hemme sungy işgärler, aýdymçylar, artistler, aktyorlar, sadanlar, suratkeşler, ählisi özüniň münasip sowgaty bilen barýarlar. Ine bizem şu gün edil şuwat soňky taýýarlyk işlerini geçirýär. Ine şu gün biz Magtymyl adyna Gatarly drama teatrynyň agdyr işgärleri bilen bilelikde Maýkuly adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mollumlary hemde talipleri ine Gül Vilvil diýen destandan şu operany taýýarladyk. Ine şol operany biz gahryman arkadamyza hemde ähli halkymyza ine sowgat tökmünde ine biz taýýarlap şunu halk köpçüligine hödürleýäs. Dogrudanam ine şu hepdelikde biziň ähli aýdymçylarymyz, ähli sungy işgärlerimiz özüniň zekini ortaga goýup şutaýdy. Her kim özüniň münasip sowgaty bilen barýarlar. Ine şu pursatdan peýdalanyp gahryman arkadamyzy medeniýet we sungy işgärleriniň güni bilen Magtymyl Pragynyň şygyryet güni münasibetli şu bayramçylyk bilen tüýsüremden gutlaýan ähli halkymyzy, illeşlerimizi gutlaýan, ähli kärdeşlerimizi gutlaýan pursatdan peýdalanyp şu bize ähli babatda halipa bolup duran gahryman arkadamyza bize döret berýän uly mümkinçilikleri üçin köp sag bolsun aýdýan. Atajan ağa, ine gahryman arkadamynyň saýasynda opera sunugatyna aýratym bir uly üns berilýär. Şu opera sunugaty barada bir ýürek arzuwlaryňyzy tomaşaçylarymyza bir belläk geçäýsiňiz. Dogrudanam gahryman arkadamyz yurt başyna geçeli bäri şu opera sungatymyzy bize dikellip berdi. Şu 2008-nji ýylda gahryman arkadamyz hut özi Danatar Öwedif bilen Adrian Şapşnikowyň ýazan Şahenem Garip operasyna gatnaşdy. Dogrudanam ondan soň Leyli Mejnun operasyna gatnaşdy. Yusuf Züleyha operasyna gatnaşdy. Umumyň gahryman arkadamyz bize ýakyndan golluk berip bizi bir galkındyrdy da. Şoň üçin hem näme ine şu taýdaky ähli gatnaşýan aýdymçylarymyz, sadandalarymyz, rejissörlerimiz, suratkeşlerimiz, aşykçylarymyz hemmesi hem şu özüniň münasip goşantylaryny goşup şu taýda bir uly opera sunugatyny döretdiler. Ine dogrudanam şu sunugatymyz, şu operamyz halkyň göwüne ýarasa, onda biziň rahmetimiziň ýerine düşdügi diýip hasap edýän. Şoň üçin hem ähli ýene bir ýola gahryman arkadamyzy şu bize döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin köp sag bolsun aýdýan. Oy gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähbitli işleri elmadama rowaşlyklary betlensin. Goý gahryman arkadamyzyň belent baş aman bolsun, toýlarymyz elmadama toýlar olaşdyn. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de bundan beýlekde teatr sunugatyna da aýdymsaz sunugatyna umuman dörejülükde uly üstünlikler arzuw edýäs. Elmadama owadan owadyňyz ýurdumyzyň ajaýyp bir sahnalaryna, toy bayramlaryna dama belentden belent ýaňlasyn. Sag bolun. Köp sag bolun, ruhsat berseňiz onda men sahnaga gideň. Rahmat tomaşaçylar, häzir bolsa Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýewiň ýerine ýetirmeginde bir şekilde aýdyma tomaşa edelim.
taşılan beyik seni elimiz berip ele. Yetip geldik bugün ine ceviz halkımız bile. Şöhratlan yarşanlı seni çeksiz bağıt paylap bize. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. Oğlanıllı titrektin arkadan başlangıcı. Makulunlu titrektin adamla göngenci. Şuğla saçıp dur Irak'tan insan perverlik teci. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. Bu Türkmenin dövletlilik yörelgösi aslanna. Köküryar hoş niyetlilik halkın göğün pasanna. Uyanımız asudalık usallar halk islenna. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. Oğlanıllı titrektin arkadan başlangıcı. Makulunlu titrektin adamla göngenci. Şuğla saçıp dur Irak'tan insan perverlik teci. Türkmenistan parakatçılığın ve ınınışmağın vatanı. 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 Mehriban tomaşaçylar, ediz vatandaşlar, ine ulugamda owa zaty gepleşmediň bu gedek sanyna berilen wagtam ahyrlap barýar. Şeýle bagtyar pursatda bize Hünär bayramymyzy bellemäge giň ýol açyp berýän gahrman arkadagymyza çeksiz alkyşlar aýdýas. Oý gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömürniň uzak, döwletli işleriniň kemişe rawaj almagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Mehriban tomaşaçylar, biz siziň her biriňize berk can saglygyny, maşgala we daňçylygyny ýurda wagtyn arzu edýäs. Garaşsyz, kemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizde gahrman arkadagymyň saýasyna görjeňiz diňe gowluk bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Ýene-de ýaýlamda görüşýänçek hoş sag bolun.